Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Halmurada. İldeşler bağışlarsınız biraz tehniki nemeleri oldu. Ne açazlıklar yüze çıktı. The Sapar recording hazır has stopped. tazeden giriye. Ben şunun yağlı. İldeşler bugün sizin bilen en esası bugün yurdun içinden gelen neme varada gurrun etmekçi video koyduk şu varada. Ondan sonra Halmurada, Sapara öz nemelerini gurrun verer. Ve siz hem sorularımız tayarlarsınız. Bu taydan soru olur. Okap yaşlılara vererim. Halmurada. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Keminenim sana da salam. Menem aýdýan zadym şol hakykatdan şu bir texnik problemi boldy. Zoom'a girmek üçin. Bağışlarsanız vatandaşlar 10 minut giýjaglyk. Şugun ana hakykatdan şol ýurdun içinden gelen şol video rolik ana halkın sesine de koylu. Men öz sahypamda da duruna şo barada biraz gurrun etmekçi siz bilen pikir alışmakçı ýene ýurdun içindäki ýagdaý, ýene ýurdun içinden gelen video rolikde aýdylypdyr. Ondan ýene de sizde näme sorag bar bolsa şuny göni sorag jogap alışmak üçin 12. Üçüncüden şol soňky geçiren gepleşigimizde bir topar watandaşlarymyz ýazypdyr da siz hemme soraglara jogap bereňde ýa Murad Reza aýdyp birdiňe bir sorag goýuň şoňda şolna da gurrundaşlyk edeliňdi ýa pikir alşalyňdy. Bir sorag bolsa elbetde onu bütün gepleşig bir soragda alyp gidip bolar. Ýöne adamlar her birine sorag bardy. Onu da bir adam jogap berenat, her birimiz şoňa jogap berýär, daşynda oturulurum, onu da goşulyp bizem öz kommentimiz aýdýar. Bir soraga jogap berilende 15 minut alyp gidýär pesinde. Ondan 3-4 soragdan köpe jogap berip ýetişip bolanlar. Şoň üçin şu zatlar biraz tertipleşdirer, ýa bolmasa sizin berýän soraglaryňyzy blitz görnüşde ýagny çalt ýyldyrym görnüşde jogap berip gysgaça jogaplar bilen geçmeli olur üstünden. Ýöne kemine senden haýyş gelýän şol soraglary adamlaryň atlaryny tutdy okap berne şolar ýaly sorag geldi diýip hiç bolmany şonu aýdyp geçilse de adamlaryň göwüni galjak geldi. Aleki. Häzir saparaga da nesip bolsa girer, bir hili bir zatlar näsadlyklar bolup durdy. Şoň üçin gelin onu başlaýalyň. Nämeden başlamaly bolsa men öňün ilki başdan size hem mäňe taňry ýalkasyny aýtjak bolýan watandaşlar. Ol nämeden şu real mesele ol şol soňky nepes watandaşymyz bilen eden çykyşymyzda adamlar şu bize garaşyp oturýarka birak bilen şu kadyrly bir salamlaşyp bir dogan görşen ýaly bolup birak haly sorap oturýardy. Ine bizim şol men islegim şol adamlar birak bilen şolar ýaly gatnaşykda bolmaly. Gaty begenlerji faktçy. Sağ olun ne şeydi birak ýüzlenýäniňiz üçin watandaşlar. Bu ulokan ine bizim halkymyzyň ine birleşmekde edýän ýeňişi şol bolupdy. Ine ikinji aýdyljaklar şol kommentlerde ýazylýan kommentlaryň sanam hilem gün geçdikçe gowlaşyp barýar. Onu men okuyan, görýän, öser edýän, baha berýän. Başga da serip şulardan şo sizin ýazan kommentlaryňyzdan özüne geregini alýan adamlar gatykändir. Özleri ýazmasa da okap görüp düşünýän adamlar kändir. Şonuň üçin çekinmäňde näme komment ýazjak bolsaňyz, oýlanyp, pikirlenip, medeniýetli söz bilen ýazyň öz pikiriňizi. Ol hökmen birak gawat gelmekde däl, çapraz gelýän pikirlerim bolup biler. Ýöne birak üstüni şol pikirleri doldurmak, birak ýardam etmek, gollaw bermek bizim her birimiziň bir grazdarlyk borjumyz we pozisiýamyz diýip düşünýän. Bilim gowda inni esasy mesele geçsek ana şugun Türkmenistanyň ýörüte bir video rolik uğradylypdyr. Ine şo barada kemini özüň giňirek görüň beräýsin. O video hakynda gurrun versem köp nemelerde ýazypdyrlar, molim diýip ýazypdyrlar. Ildeşler ol ildeşimiz molim däl özü. Ine o taýda gördüňiz ýani harplyk kitabyndan entek birinji o kitapdan başlap ýalňyşlyklar bardy. Harplaryň ýeri ýalňyş ýa-da şu harplar ýok içinde. A'dan soň K harp gelýär. B harp gelmeli aslında.
Şonun ýaly nemeler bar. Yani o taýda ildeşimiz ýurdun içinden düýple nämeni görüp bilipdir. Yani şo taýda yani bir adam üçin emme zat da yani. Çağalaryňyz ýene iň esasy ýeram siz daşary ýurtda işleýäňiz, pul berýäňiz. Öne çağalaryňyz hem arkada diýip ýetişýär. Bärden yani bu edýän nememiz, aladalarymız hemme zat aslında boş da yani iyi verilen pullar, o aňyrda ýetişýän çağalar boş ýetişýär hemmesi yani şonu görkezjek bolýar. Ulanandan soň arkada diýip ýetişmeli bolýar yani alajy ýok. Her kitabyň başyndaky sahypada şonuň suraty bar. Özüm şonuň her bir sahypasy pula durýar, kraskasy hem pula durýar diýip düşündirip beripdir. Hakykatdan hem yani näçe kitap bardyr, o näçe pullar, o pullaram o halkyň pulu. O öz etini özüne ýedirýär halkyň. Yani şonuň ýaly bir sistema bar da. Umuman şo zatlary düşündirip aýdyp beripdir yani ýurdun içinde şonuň ýaly düşünjeli adamlar bar. Almurada men şo arada hazır aklyma gelen zatlar şolar. Şunu aýdyp geçjek. Beýleki nepes ýyldaşymyz bilen eden çykyşymyzda da siýasata owa goşulma diýip men bardy gorkýan diýilen sözüň kömekçi bir sözlemi de bu. Siýasata goşulma diýip. Yani gaty neme söz yani. Nähil diýsem yani ýaşlykdan okuwçy wagtdan ýetişdirilýän çağalardan başlap siýasata goşulma, siýasat bilen işiň bolmasyn. Sen siýasata düşünýänmi? Diýilen ýaly yani şoňa benzeş sözler bar. Umuman ildeşler bu ýerde siýasata goşulsaň gowy bolýar aslında. Halkyň siýasylaşmagy gowy zat bu. Yani diýmek näme bolýar? Olam şu siýasaty ulanyp yani siýasaty erwede ulanjak bolýanlara garşy durup bolýar. Köplen şonuň ýaly bolýar da. O siýasat hakynda bir pikiriň, düşünjäň bolmaly hökmen suratda. Her bir vatandaşyň, her bir adamyň. Ýalňyş bolup biler, dogry bolup biler ýa-da ýene şoňa menzeş bolup biler, ýöne hökmen suratda bolmaly. Ýöne hökmen suratda siýasatyň içinde bolmaly. Siýasata goşulma, ýaşulynyň siýasatyna garşy gelýänmi diýilen meselem nemeler bar. Yani ýaşulynyň siýasatyna garşy gelmek üçin näme etmeli? Yani yazgyly bolmaýan kanunlary özlerçe kanun edýärler, birden-bire kanun bolup çykyp berýär garşymyza. Ona bozan ýagdaýynda ýaşulynyň siýasatyna garşy gelýänmi diýär. Olam yani kanun birden-bire ýene siýasata da öwrülip berýär. Şonuň ýaly nemeler bar yani bolar bolmaz, akıl almaz ýagdaýlar bar. Türkmen jemgyýetine gurşap alan elkençlikler diýip aýdaýyn men muňa. Halmurada şonuň ýaly meniň düşünjem. Indi şu neme barada azrak gururun etsek, şu zatlardan soň bize iň esasy gyzyklandyrýan zat, yani siýasata indi goşulýarsa biz indi däl bundan soň halk bilen. Russiýanyň, yani Moskwanyň, Kremliniň bundan soňky siýasaty. Yani Russiýa bizim şu ýurdumuzy sömürüp duran bir ýurdun siýasatyny ýakyndan görmelimiken diýäs. Yani şu zatlar barada Almurada gurrun etsek, olaryň bir garşydaşy bar, Putiniň garşydaşy bar. Şo arada dile getireli halkymyz hem görsün. Bolar, gatlyk pikir. Ene bir ýerden Saparaga da geldi. Saparaga salam alyk. Wa aleykum illeşler salam bağışlan. Men şu kameram şu wollady diýin meni. Onu täze başka kamera koydum. Yani men kamerasyny, kompýuteryň kamerasyny. O birden sallandy durdu, bizi maskara etdi. Ene Kitaylan nemesi Almurat.
Bağışlan iyileşler. Selamun aleyküm. Salam şeyin. Kemine salam. İyileşler. Selamun aleyküm. Halmıra da salam. Sizi eşitledim. O aydiyan urumlarınızın köpüsünü eşittim. Böyle koşuluşup bilmedim. O. Bolsun Sapara, hoş geldiniz. Sağ ol. Sağ ol İşten Kemine. giyiç yaxşı deyiptirler. O. Tapara şuňky gepleşigimiziň, söhbetleşigimiziň esasy temasy iki zat. Biri şol watanymyzdan gelen ýa-ni şol video rolik bilen baglanyşyp şol watandaşymyzyň gozaýan meseleleri. Bir ikisinden ene Moskwada, Kreml'de, Putin'in karşısına duran siyasi güýçleri esasen Aleksey Navalny bilen onuň edýän hereketleri ýa şuň hana 2 saatlaryň oň bir emmesi var video düşürüpdir kino şol Putin'in giydiğini kurulan köşkü vardı milyarlarca dolar duruyor. Korrupsiya bilen görüşüşi barada diýär. O korrupsiyon görüş vardı. Şu bizimkilerinde nahil görüşülüyor ortiyette nahil görüşülüyor şu da vardı. Bir fikir alıştık. Üçüncü dönem vatandaşlarımız bilen şu sorulcağa ama ya ama sonra berýärler nahil insanların saat yarım görüşüp başlaýar var adamlar onun 15'ten sonra berýärler. Wagtnät bolan hemmejine jogap berip geçişik ya wagtym ýok bu. Şonuň men biraz düşünüp berdim watandaşlarymyza biraz şu zatlarda düşünmeklik bilen bir kabul edäýsek şu ýerde. Hay bor halmrat sorularyň hemmesine jogap berer. Sizin wagtyňyz bar bolsa bizinki bar. Onu ýadaman ýene de bir saatlap oturup seyretme de gerek. Onda ýaşular şu näme geçmänke, şu taýdan okap geçeýin men. Soň Russiýa hakynda ýa-ni onu hökmen suratda gürleşmeli diýär. Hawa. Kim ýazýan bolsa atlar bilen okap ber. Sebäp adamlar bilik galsyn, sonra onu okalarlar. Hawa Murat Rezzak ýyldaşymyzdan başlajak. Muallim bolmasa da gowy analiz edipdir diýär. Doğru. Muallimler aslında analiz edip bilýän däldir şu derejede. Okudyp berler. Şonuň ýalňyşlygyny bilse okutmaz da. Uzak mesafe diýen bir ýyldaşymyz ýazýar. Bir gezek bir dost doğanma Türkden okuwa dokument goýberdim diýär. Üniversitetdäki muallim ýani Türkiýedäki muallim atestady görüp bu näme diýip sorapdyr. Bu bizim lise diploma diýipdir ýani. Demämiz de atestadymız diýär. Welin birinji sahypady diktatoryň suraty durda diýär. O benim başıma geldi. Ben başka bir garyndaşymy okuwa yerleşdirmek üçin gidende başıma geldi. Bu kim diýip soraýar da gaýta bu sana değişildi däl diýär şu atestat diýär. Başka ýeriň suraty bar diýär. Bu kim diýip soraýar. Düşündirgen bolan o. Şonuň ýaly bir maskaraçylyklar boldy ýani. Diýmek ýani bu ýyldaşymyzdan şoňa meňze istat ýazýak atykän garşymyza çykýar. Yani daşary ýurtda maskara bolýar biz. Durman. Perhat Iklimov ýyldaşymyz ýazýar. Siyasata goşulman gördük de şu günkü güne çelle ýurdu görýäňiz ýagdaýyn diýär. Allah. Ondan soň Diriliş Türkmen ýyldaşymyz ýazýar. Siyasi meseleler çözülürken de çözülýärken eline kitap alıp goşku okap oturulsa nähil pikir edersin diye. Yani doğraydı ya. Yani siyasi meselen çözmek için bir neme yok diyen manida yazandır da. Yani adamlarda düşünce bir pikir, akıl yani şu zatlardan mahrum edildi. Ama son Murat Reza ýyldaşymyz yazıptır. İksan Sapara var mı deyip yazıptır. Sapara sizin baştan geçirenleriniz. Sapara köperli bu. Yunum ýaly. Şu adam 2 worka diýemki. Yok şu maliye koydum. Eğer fırsat Sen okuyansan yankı şu rolüge menen bir kiçik komentariýa bereýin Halmuradaga. Ber separasyonu Ne Türkmenistan nähilek döwlet guruluşy nähilek diýip soraýarlar da. Türkmenistan ady goýulmadyk monarhiýa.
Ne şun adını inni doğru koymaňyzy haýyş edýän vatandaşlar. Sebäbi dünýede bir üç türlü döwlet guruluşy bolýandyr. Oligarkiski, monarkiski, munun demokratiski diýen ýalak. O bu oligarham oňa da giren ok, demokratiski ara düýünden giren ok. Monarhiya. Monarhiyanyň bethat sebäbi ine ýa-ni şu çağalan kitaplaryndaky birinji klasdan goýulan suratlaň mazmuny şodur. Men monarh ömürlük geldim diýilýändir. Ýa siz näile goýun etseňiz ediberin, men üçin kanunum, men kanun, siz üçinem men kanunum kanun, men sözüm kanun. Ne şu manini berýändir, Türkmenistanda ady goýulmadyk. Ýöne adyna goýulýym. Monarhiya, hakiki monarhiya. Bu monarhiyany niýat gurup başlady. O da monarhiyada ady goýulmadykdy. Daş töwereniň eýletinden, beýletinden aýlanyp pertütlük neme diýerdi. Ne men nemem şu nemeden çıkaran netijem rolikden Türkmenistanyň ady goýulmadyk. Absolut monarhiýadyny. Ödüm hiç kanunum gören ok, hiç türlü konstitüsiyada itaat kanunlarım gören ok. Devlet eline geçirilen bir adamın, bir gruppan, şöyle devam ediyor da. O gruppa, başka da gruppadan ikinci gruppa geçti de şu an. Ne bizim devlet kuruluşumuz, bizim kuvvet bolacak dememiz de şu diyor. Ne şunu gödeğinde tutup ediliydi. Çok kuvvet sözlerim şundan çıkyandı. Bizde Araplar yalak, ya Dubai yalak olacak, falan yalak olacak değil yani. Olmasa ne konstitüsyo 2-3 sefer gidip gelmediler şu an. Yani yaşı prezident 30 yılda ne tane prezident çalışmalı? 6 tane çalışmalı. Mene netice çıkaran yerim şöyle olarak rolikten. Yani katı kuvvet alıptır. Şöyle ne çağlar, ne nadanlık fabrikası değil ya da. Yani mektep değil yani demesi. Diğer çağların dekini demesini köydürme için edilen bir aylığınç cinayet. Bunu bilive diğerler, bilmeyene diğerler beyleki yani kitap çıkarayandan minister yani bilim ministerine çenli cinayetin içinde hemmek için eli vardı. Sidem öz cinayetlerini şair de diyorlar şey. Onun yeni atalarım tezini çıkarmayan olurum şair oluyor. Yani çağlarının üyüşüp gelecek neslin ömrünü dayanıyorlar da. Ne garipliğini de, gedaylığını da yurdun ösmeyeninin hem betası sebepleri şu atlardır. Başka ol korrupsiyoner ol deyip onu emedip görmen düğüne teredin. Düğü yanlış olsa ne yerliki korrupsiyon bilen görüş, ne Putin'e görüşmüyor da. Ana ne aile görüşüyen ne Navalny. Katı kuvvet demediye bir sana rolük koyup dururlar. Düğüplü ödem hem de abasına onun. Mene aytjam şu yani krolik var da. Bolýanda bir sorap soň başlaýabereli. Maria Delavi teýleşimiz ýazýar. Haçan häzirki Russiýanyň rejimi owa ýykylar diýen ýalakrak sorapdyr. Almurada. Bolýa men onu ilk başdan şu taparagan soragyny aýdan bolsun biraz dolduryn. Bizde monarhiya bar. Yani monarhiya deyip biz onun bir şu halkı, şu döwürki bir modern dünýäň monarhlar bilen deňeşdirmeler, onu biz bulary öýkelidir. Bizdäki monarhiya ýa padşahlyk orta asr monarhiyasy. Ady oýulmadyk diýende şu. O ýeme Maria de la Vita dowraýdy ýa-da bizde diýe ýeme bar diýe-de şu orta asra degişli ýa-ni feodalizm bar diýe. Ene şol orta asrdaky feodal monarh şol ene niýaz bolmuşul ýa-ni bir
Gurban bolam şu. Bizde monarxiya bolan dönem on bir modern döwrün monarxi däl ya Arap döwletlerine oturan monarxlar, padşahlyklар näme öz halkyny zulüm edýärler. Tersine olar öz halkyny işletmä saklap, daşyny getirip adamlary işletip özlerini döwlet gurdurýarlar, şäherler gurdurýar, gary işlerini şolar etdirip otýar. Ýoksa şolar monarx, bizde bolsa monarx öz halkyny ezip otýar. Ine bu bolsa ne? Orta asyryň monarxy bolup durdy. Ine şu Maria de la Vitan soragyna men jogap berin. Ýanky orsiýetde bolup geçýän zatlar watandaşym. Ol ýa-da şu Türkmenistanyň formasyny ýöne bizdäki bar problemler orsiýetde hiç bolmanyny wagtal orta çykyp jemgyýete höderlenýär. Şu olaryň edýän häkimet saklap oturarlyk jenaýatynyň üstü açylýar. Onu aktiv alparyan akli şol oppozisiyon toparlan hareketlerin adamların arasında yine Alexey Navalny ne şey var alparyan işi vardı. Hemmezikler doğrudan faktların üstü bilen görkezildi. Hersin dokumenti var. Yine şolar yine jurnalistler alıp baryan işini jurnalistler şeyle olmalı. Hakikaten yine fakat yine de eden işi yine de suratlar yine de suratnama. Yine şonun şuun ana Navalny dün geldi Moskwada tutsak ettiler. Bugün ine ýerine şol ýoldaşlary şunu çapdan çykar. Oram ýöret etdirdi şol. Men Orsiýada gelemde şunu çykaryn diýip. Tutulsamam azat erkinlikde geçsemem diýip. Bol gaty batyrga ýa-da öz durmuş pozisiýasyna ýa syýasy pozisiýasyna gaty berk duran adam. Ine pozisiýa şular ýaly bolmaly. Jurnalistlerim mene şular ýaly bolmaly. Navalny bilen işleýän onlarça jurnalistler var. Janyndan geçip şu faktlary tapyp getirip ine jemgyýete ýa halka höderleýär. Şoň üçin näme bolup biler Maria? Bolup biler şular ýaly ýagdy orsiýetde 20-nji ýyl men aýtdym dünýede köp zatlar ütkä. Eger Russiýa Federasiýasyny syýasy ýa-ni ütkäşikleri bolsa, meselem hakimet çalışılsa, demek avtomat rejimde Orta Asya'daki diktatörlerin hemmesem gitmeli var sahnadan, ya siyasi sahnadan. Şolun hemmesini saklap oturan, ya gorlu verip oturan, yine Kreml'lak oturanlar, onun hemmeni kovulayan, kaytılap oturmanın derkarı yok. Yine, men kıysa çaysam şolur yali, vatandaşım. Sapara size vereli sözü. Hani ber söz ver. Sonra ver söz verenden. Şu zat var arada, o size aydıp geçseniz Sapara. Yani indi şu zatın Türkmenistan'a täsiri näýil bolar? Rusiýanyň içindäki garşyklyk. Öz içi bilen meşgullanýar da meniň pikirimçe. Deme Kurban Gulu yalak demelere ne eli yeter, ne vakti yeter, ne de gücü yeter. Onun bilen demetmeli, öz kellağırtı ödünü, Putin'in demesi meselesi köp. Yakın Navalny'm değil. Karabağ'ım var, onun Suriye var. Ben telefon edemem deme diyorlar. Libya var, Suriye var. Belarus Hem var. de orsiýet aktiv ne deme diyor. Ortaya ne de gatul problemler var da. Yani orsun behbitleri, lip deme diyorlar oluyor. Onun yani Kur'an uluyalak maniken kendi riyadına düşmez mi kendine? Ona gücüm yetmeliler. O orsiýet Türkmenistan'ı yemesini, peydatını yani kıtaylara geçen olmalı. Geçerem. Şeylere olmalı. Yani benim fikrime Sapara geçer diyseniz halkımız korkar mı kendi? Yani onda biz hareket etmeli diyen yalakrak neme çıktı ya da. Yok, kim gelenle de hareket etmeli. Bizim vatanımızdır. Onu ne Hıtay'a, ne Orta, ne Kırıt'a, ne Beylek'ine vermeye bizim olur yalak lüksümüz yok.
O zaman şu dayda neme vardı? Halk bütevileşse kim gelse dem şu alıp bilmeyede şu an. Mesela o tayda kanunların bir giden proseduraları vardı. Yani halk bütevileşse şoň nemesine geçip bilmeyen olmalı. O Allah verdi Kurbanov ildeşimiz yazıyor. SSR'de diye kitapları da Lenin'in suratları vardı diye. Bu hem şonun devamı değil mi deyip soraptır. O bu dowamy bolyn ýöne ýanky näme diýen bir urodly bir formadaky dowamy bir medeniýetli elgenç o ýanky Lenin gide de ulokan medeniýet ýokdur bolyn ýöne ona bir teretaplyk bilen edýärdiler de. Ýöne bulonky bir ýigrenç fırdatda sen o diýeniňe ediläýende de edil beýdilýän nädir abi? Ne diýen edilýän adammışyň da. Ýöne diýeniň ediläýende edil hemme da senki ne senden başga dünýede adam ýok diýilende de bu derecede bu zatlar edilýän nädir? O bir günä çağajyklarda ne günä var? Olun geleceğini üstüne atarak çeken geleceğini. Bir giden milletin bir kuşak niyetlinin üstüne atanak çekmek ol kimin nemesi? Bular o zatları düşünen ok ya hakikaten bir yankı nadanın ağır başı. Ya Pomodor, çüyrük Pomodor'dan çüyrük olmalı. Şu zatları düşünmeyen o devletin başında oturmak men artık yeme diyen de yani at koymalı söz tapımak. O ne neticede ne olacağı görüntü ora. Sapara, 30 yıl. sapara. O düşünmeyenler, o düşünüp anırsına geçiyor. O bilkaslayın edip otuyor. Halkı yok etme uğruna çıktı. O toprakta Türkmenistan'ın ilatı halkı, milleti gerek gel. Onların çok korporasyası var. Şu korporasyalar yerin aşındaki, yerin üstündeki baylıkları deger değmediğini çıkarıp akıtmalı, bilem tohum bilen yaşamalı, borluk oturdu. Orsiyette neyme diyerler, bizim Türkmenistan'da vardı. Strana adnavo goroda diýerler. Bir şäherin döwleti ýurdu diýerler. Hakykatdan hem şeýle, ol oturan ýerin daş töweregine serenjam berip oty, gerekmejek binalar gurup oty, galan 4 welaýetym çöküp tozap ýatyr. Dünkü ol Watan Satan programmasyna seretdim. Ýene de şol öňkü hengamy o lellimine edip baran işi. Ol ýa-da buýuk firmasy var Fransuzlar. O. Kim gowulyat olan nahil ömedin. Gatı gowulyat. Awa. Şonu öwüp ay köpet dağının tepesine çıkardı, arşa çıkar. Innem yine de bir yeme gurup otylar şo taýda ýa nem meclisler zaly diýen ýaly. Gurultaýlar zaly. O sen meclisin ýok. Şo da ýok gurultaýlar o bir gidip yatan kompleks ona milyardlar dolar harçlamaly sapara halkymyzyň ýere çöregi ýok. Ine edi bilsin şu diye. Şeňmi? O ýörütedi bu otyrda. O aklym ýerine diýip aýdyp boljak. Bar aklym diňe şol özüni öte öwregin nakilleri ine ýaşatmak galan halkyň üstüne ýagy döküldüň oň işi ýok. Eme Halmurat yine de bir zat var da yankı bir devletin simurları var da baydak diye. Gerp diye çoğu mengeş. Etaat simurları da. Şoň üstüne ýörep ýörep. O namazın üstüne ýören ýalak da. Yani bir baydan üstüne ýöremek. On ulu mazmuny ýatyr da tiyat mazmuny. Sen hallan ýöremek hökman. Yani öz ýurduň içinde. Niýe de görülen zat halla ödem sen döwlet timulunyň üstüne.
Bu yörüte ne sizin ağrınız, namusunuz, sizin ırzınıza geçtim diye de millete şurada oyarak mesaj veriyor da. Doğru. Şimdi ne edip şu halkı bir ne derecede kemsitçeğin bilen aktamından beter. O önkü diktatörün döwründe ene halalar baran yerine ayak astına düşerli. Ol bolya halı diyeli bu bir yerde bolmasa beýleki yerde ayak astına içeride de ýatýarda bu. Ýöne bir döwlet simbaly diýip özlerini tapyp getiren baýdagynyň üstüne özü çağalary ýöremel galyn adam barmalylar. Ine men edi bilşim diýip halkyň tepesinde oturup çuldurup atýar. Başga mundan beter nähil ýema gerek. Şunu näçege de gaýtdym men bir haly bizim şu döwlet baýdamynyň myşarlar şu taýda ýaşyl diýip. Şunun üstüne ýöräpýär. Soňky şol Nevtada açylan mesçitde ýam şu taýda sary daroşka goýupdyrlar, ýa-ni ýaşyl aýry. Ýöne mektep kitaplaryny şu birinji çağa birinji mektebin kapısyndan nätlerini açan kitabyny ýam şo Lellimiň suraty bar. Olam şo taýda öz çağalarynyň elinden aktyklarynyň elinden tutup ine Türkmenistanyň baýdagynyň üstüne ýörep bary. Ondan o çağan beýnesinde näme gary? Ol öz en atasynyň adyny dogry tutubilmeýän çağa çoňa onu arkada diýip gyýryp durdy. O şo da şoň adyny mektep barda da şoň portreti, kitabyny açda da öýüne şoň portreti, telewizor açdan şoň nire barsan ine şol Gurban Guly. Daşda görekde. Ondan adam näde o taýda sağdyn östün ya başgaça pikirlerimizin şol edilen propagandadan. Belsen beler ýaly propaganda da bilmedi öýden. Şol döwrüne faşistik Germaniýanyň işini. Bu faşistlerden hem geçirdi tohumynyň hatyrasyny. Ine bolýan zatlar şol. Halburat bu konstitusiyon kuruluş yıkılan düğünden yıkılan şoňa bir düşünmemiz gerek. Buňa da monarhiya diýelim, näme diýsen gelişip durýar, biziň binýadymyz ýok. Konstitusiyon ýa-da kanun. Şo depelenen şo konstitusiyon kuruluş ýok. Şo yıkılan. Biziň ýa-ni halk bolup dikeltmeli demämiz konstitusiyon kuruluşy dikeltmeli. Döwleti dikeltmeli ýa-da şoň üçin ýa-da. Doğru. Bir komentar okap bereyim o taýdan size. Bayramhan Tıma ýyldaşymyz ýazýar. Häzir Türkmenistanda Orset kontroldan çyksa diýe başbaşdalyk bolmazlygy üçin halk nämelere taýýar bolmaly diýe. Yani ortalık karışmazlığı için, havos çıkmazlığı. İlkinci nowatda halk şuun kugundan şo zatlara taýýar bolmaly. Şoň üçin aýdýan biz jewesleşmeli, biz birleşmeli, beýrek ynanmaly, beýrek el bermeli, hemaýet etme. Haçan birleşen halkyň töweregine islenip ýagy gelsin, içinden daşynyň olan edibiljek işi ýok. Emma şuun kıyar, näme bolsa şo bolsun diýip öýümizde oturjak bolsak, onu ýene de başga bir döwlet gelip Türkmenistanyň içine giýer. Ortaýat gelse Hytaý gelse ýene bir ýerge Eýran bar, ol bar, bu bar. Näme Türkmeniň ýerasy baýlygyny göz gyzdyryp oturup döwlet agmydaş töweregimizde. Ne? Şoň üçin sorumyza jogap beýle çaýsa. Doğru. Sapara siziň barmy aýtjak zadyňyz bu arada? Ýok, başgarak soraglar berseň aýdaýyn kemine. Ama siz şu nämäni esasy näme mikän diýmen sapara? Näme Havos çıkmazlığı için. revolüsiýalar beýinne edilýändir. 21-nji asyrda hatam meter. Düşünje havos çıkmazlygy üçin bizine hökümet gurup ýörüs. O şuň ýerine näýilek gelmeli, geçiş döwrü näýilek bolmaly, şuň ähli planlaryny edip ýörüs. Halk bolup taýin nälen tak elbetde bolun ýöne. Şular näme diýänçe o da taýin bor. Geçiş döwrü o aýaýdyň bolmaly. Hawasyň öňüni almak üçin bir düşünjämizi
ilk ulak nämen bolup geçenini düşünmämiz gerek. Onun biregi gollamany, ynanşmany. O yani birek düşman göz bilen teretmezlik galak. O ıntanlık galak. Bu toporda atlar var da. Ne şu da atlar beynimizde biz aydınlaştırmalı, yiğiltmeli, düşünmeli. Biz ne ölçümüzde ne helak oyun oylananını bilemdik. Günkü tarihimizi bilemdik. O geçenleri hala beyle de kaldı. Yankı alak görkezleyen kitaplardan sen düşünce alacak yerine yok. Bir yönü öğrenip bilsen yazmanı, okumanı öğrenirsin, o da yağdaydılar. O ne komentarları zaten da vuruyor. Duruşuna yalmış. Alı ildeşimiz yazıyor. Havasını ömünü almak diye millet toprağı iyiye çıkmalı. Olmasa iyiye çıkan tapılar diye. Doğru değil. Onun ya. Son öňüni almak üçin any para edip oturan işlerimiz şol. O elektron döwletem hökümetem şoňa bagly, wagtlaryň hökümetem şoňa bagly, guruji mejlisem şoňa bagly. Hemmejikler şu zatlaryň öňüni almak üçin edilýär. Onu aýryp men barjakman ol bolanak, halk bilen maslahatlaşyp öňünden etjek işlerini düşünürip halkyň şoňa ınanmagy we şonu gorlamagy üçin aýdylyp boldy. Özüne gerekli zatlar üçin. Hawas bolsa görnüpdi, eger biz şo işlere gatnaşmasak, ya şu zatlary halk bolup öňünde durmasak. O gerek bolsa, ganokmaly ýerem bolsa bolar, eger daşyndan gelip bizim üçin dadajak bolsalar. Ya için näkiler daşar döwletimiz, ýurdumyz, toprağymyz satjak bolsa, olaryň tumşugyna bermeli bolar. Näme yok. Toprak bütün halkynky, bizinki. O belli bir aýdymyky däl. Havası yörüyt etjeklerim var. O yörüyte havas döredip, şu yurdun içinde ot yakıp halka ağzına ağlardıp, kan döküp kaçıp gidecekler, sonra özler nirdediğinden belli olacak yani. Şu senaryom oyun olacak, görünüptü. Şu zatlan öňüne almak için, biz şon için aýdýan zatymyz bir hukuk goraýjylary, güýç ullanjylary, harbalary biraz kelläňizi işledin. Eger şu yurdun içinde tupan tursa, bu hemmen başymda bar bu da. Şu zatlardan bir halk bolup, millet bolup, umumy bir netije gelmegimiz gerek. Şu hukuk goraýjylaryň şuň ýa milisiýasnyň hem emen basyň hem çağalar şol şkolla okyanlar. Kalmırat. Bitecek yerleri yok. Şol jemgyýetiň içinde pulu bolany bilenem ýa hökümi hukuky kän bolany bilenem ütgeşik boljak da emes yok. Çağalar betbalt bolmaly. Halmurad aga bir soru okap beren şu taýdan. Maria de la Vita ildeşimiz ýazýar. Wa nähil ýol bilen diýär Kreml öňkü post-sowet, yani öňkü Sowet respublikalaryna täsirini ýetirýär diýär. Ýema gatyg soru. Ol täsirin entägim aýrynaga biz SSR ýykyldy diýip bolýan olaryň Kremle bolan baglanşygy aýrylanak ortadan. Şu Orta Aziýada oturan häkimet başyna kim gelenem bolsa şu 30 ýylyň içinde ýaşuwyn oturanan bolsa olaryň gönüden göni ýakyn gatnaşygy bar Kreml bilen. Vatandaşlar doğru düşünün. Böyle açık mass medyada Kreml getirip onu oturtmayanın varsa yönü kapıyın anırsını tutuyun yengsesini edilyen siyasette hükmen Moskvan Kreml'in o behvitler göz önüne tutulup edildi. Siyasi behvitleri, geopolitik behvitleri, iktisadi behvitleri hemmecik zat göz önüne tutuluyor o tayda. Şonun için biz hazır şu güne çerli doğru iktisadi erkinligimiz yok bizim Moskva'da. Bolyan bolsa näme üçin biz Nabucco proyektini Kaspy deňiziniň aşagyny geçirip Azerbaýjanyň üstünden Türkiýe aktyryp Ýewropa çykaryp bilemdi. Türkmen gazyny mesele. Eger biz doğru garaşdyr bolsak näme üçin şu güne çerli bir topar ol tapy proyekti diýdi, näme diýdi, beýleki diýdi, amalaşana. O Xitay bilen amalaşan proyektim men tapar agaýdyp men pikir edýän Orsiýet
Türkmenistan'ın görýän peýdasynyň bir bölegini aňryk geçiren bolmaly. İksany ulu döwlet öýdary birek gollamak üçin Baş. o bolu tordy. Näme oýun gidip dura ýeňsede watandaşlar. Şoň üçin egerde häzir ýanky Orsiýetde siyasat ütgöse, täze hakimet iş başına gelir. Ütgen, olarda da arkaynlyk bilen döwlet ütgemeje görünüp, sosial ýagdaý gaty agyr Russiýa döwletiniň federasiýasynyň ilaty. Olaryň türkmeniniň gowy ýaşanyna Moskwadan 100 kilometr aňryk gitse, olarda da açlyk horlyk. Ine olarda da durmuşky. Gowy ýaşaýan olan 5% galan 90 mäşinde näme bardyr diýen işte. Bizde orada 1% de yetenek. Ne şoň üçin delavita aýtjak bolýan goýan soramly dogry netijede men şeýle bolar diýip garaşýan. Häzir gatullykan bir ütköşük ýyl bolar siýasy tarapdan hemme dünýäde döwletler üçin. Öňkü bir tapar halkara kada kanunlar häzir şuna çelini işlenmek gelecekde nähil boljak o belli däl. Biz bir pandemiýa bir nowlakan howp bolup dur. Halklar öňküsi gul bolup ýaşasy gelen esasan öňkü postsovet giňişligini görüp otylar. Daşarky dünýäde adamlaryň halklaryň nähil ýaşaýany. Indi adamlar öňkü gul bolup ýaşasy gelen. Şol sany türkmen halky. O diňe bizdäl hawa. Diňe bizdäl. Deme köýüni postsovet demesinde diňe Pribaltika çykdy. Soňky demede de Gruziýa şo Orsiýadyň bilýanetinden çykan üçin näýle kynçylyklar geçirdi. Şu adam Ukraina Orsiýadyň bilýanetinden çykjak bolýar da. Öz bilýanetinden bar gidiberiň diýip göwüren ok. O bilýanetinden çykyp bilen Betasi näme arkaýyna aýdyp bolýany o näme Pribaltika döwletlerdir. Indi Pribaltika döwletlerini deňeşdirip göräň. O näşe respublika wady, şu Pribaltikany bile. Ana 10 klanyny deňeşdirip Pribaltikadan haýsy o ýaşaýar. Ödem resurs boýunça iň ady resursly, az ýerli region köýüni Sowet demetiň içinde. Şu adam Ýewropa ýalak. Moskwadan şu taýda ýaşap, ýanky ýaşar ýalak näme alyp bildiler hedli diýerler. Çağalar ni berýärler, başaran. Türkmenlerim şonu alap, pul ogurlap bilen demeden çağalaryny nämeyi berýärler de. Şu Pribaltikada men 50-60 sanyny tanýan. Köýne ministrliň çağalary bolun. Doğru. Lyon Paris ýyldaşymyz ýazýar. İlkinji bilen teri taýpa diýilýän zady ýok etmeli diýär. O yok. Näme kemine tire taýpa diýilen zat dünýäň ähli halkyna bar. Halk yok tire taýpasy. Oňa ýöne şular ýalak gaşap orta näme oklan soň bolýandyr. Tire taýpasy millet ýokdur dünýede. Taýpa diýmek başgaly diýen ýala. Başgalasy näme bolýar? Doňlarda şol gitsen taýpa bolýar. Dünýäň hemme ýerinde bardyr. Oňa ýöne ters aksent berip onuň jemgyýetiň içine ters demesseň, ol atymly bomba ýalak bomba bolýar. Mine da. Ya şonu bolýarlar. Ya bizim esasy näme bolýan dörejülük işgärlerdir. Esasy näme dörejülük işgärlerdir. Ola hakykat. Oňlar diýänki KGB nemesi bilen edýärdiler. Soňa kesel bolup galan aralarynda. İstediğini tutayın. Katı seyrektir yani neutral universal adamları. Yeniden şonuň ýaly jemgyýetçilik meselelerine değişli aly ýyldaşymyz ýazýar. Görüplik pikri düýükden ýok etmeli diýär. Goňşynyň Sowet bilen ol diňe Sowet bilen aýrylýar başga iş zat bilen Sowet ýetmeýän adam görüp bolar. Onu edil şo pikirde menem şonu aýtjaktym. O ýanky näme hakda teri taýpa hakynda da ya onu çözmek iň ansat işlerden birisi. Bilim hemme zadyň dermany bilimdir. Iň ansat yani nädip çözüljegini bilenden soň
Asıl dert olman hali benim fikrimce. Bu atla nämedigini aklın yeten soň bu hiç problem nemesi öz-özünden ýok bolup gidýändir. Doğrudanım şeyler olsa para, ilmi, bilimi, düşüncesi yetik adam. Hiç açan şu tire taypalık yemesine dudaklı düşene hatta ona gerek geldi. O adama baka ver ya. Karşıdasına, yollasına, iştesine, kârdesine. Canım, o kıybına baka veriliyor. O sen haysi tire taypadan çıktı, ona baka verilen yani bilmek için aslın ilden olsa olup bilinir. Yani onun alıp beyleki tire taypan karşısına koyup uruşturuyorlar. Yine şol görüyor musun? Yani näme diye ortlar yani Razzilay vlastwy diýdi. Arasyn bölüp hakimlik etdi. Şoň üçin Sowatly bolsaň edip bolýar, ony sowatly bolsaň edip bolanok. İkimiz Şwedlen haýsy tire taýpasyndan almyrat. Yo'q, şularda da bara düşünje. Ken. O yan qaydyya sen ne demir gazykly, sen günnogol, ay sen paýtagtly, ine şular ýaly. Şem ýöne bularda o zatlary o siýasaty ya döwlet derejesindäki siýasaty ya gatnaşygy ýetiren haklar ya da getiren haklar. Öz aralaryndan şular ýaly bir-biriniň üstünden gülmek üçin ya degişmek üçin aýdylýar o zat. Ya bilmek üçin. Bäde şu döwletde bir zat aýdyn watandaşlarymyz biler ýa. Şweýçýada şundan biziň deň duşlarymyz sapara kimiň deň duşlarymyz ondan ulrak ýaşdaklar maşgalasyny 12, 14, 18, 20 çağadagan bar eken. Bir maşgalada. Şey çağaly millet eken Şweýetler. Elektrik ýok wagty gerek bolýan eken Halmurada. O indi modern dünýäde hiç olmany 4-5 çağasy bar her Şweýet maşgaly. Binemen O ýerde ken. O binemen alamaty. Diýmek şular erteki günni ynymly ýaşamsaň çağa dogry ýaly. Bizde Türkmen 8, 10, 12 çağaly maşgaly bardy bir saparaga çağa. Hani şonça çağa dogry ýan barmy şu? Ýok. Näme oňa esas ýok da dogurmaga nerden nädip eklesen bolar? 2 çağany saklap bilen aklar han. Ine hemme zat şol ilmsizlikden, bilimsizlikden döwletiň alyp barýan ine wasylyk siýasatynyň gelip çykýan. Ýaşullar size sonra var utaydı. İmanlı Türkmen illeşimiz ýazýar. Ýaşullar salam. Nesip bolsa yol açılıp vatana dolansak davamızı nämeden başlamalı diye. Kim bilen davamız şona maýsyn? Davamız diýende ol näme manyda ýazan bolmaly da. Şu görüşümüz manysynda. Döwleti gurmaly, döwlet gurmaly, täze döwlet, täze Türkmenistan gurmaly. Ine soňa mailnamada hem köp hem mesela bolmasa da köp soragyna jogap bar. Watandaşym açyn okan seredin. Şonu ýamaşkanam täzelep goýay kemine bolmasa. O täzele de goý bolmasa bilmedikler täzeden görerýär. Şu zatlary halk bilen bile amal etmekçi biz ýurdun içinde. Ýöne üstüne gowy näme goşýan bolsaňyz, ya oň içinde näme aýyrmaly hasap edýän bolsaňyz, ýazyn öz pikiriňiz. Ol halka hödürlenen mailnama onuň o stoluňa şaňyny saklap barp biz şunu etjekdik, milletten giýdap oturan zadymyz ýok. Girin, görün, gatnaşyn, öz pikiriňizi aýdyn. Gelin, bolmasa hani dernek siz üçin açyllar, watandaşlar. Ozala barara gapymyz ýok diýip arz edýärdiňiz. Indi hani dernek açyldy. 3, 4, 5, 10 adam bolup barmagy mümkinçilik bar. Men begenýän zatym şu zatlar gün-günden köpelip bar ya, belki köwri köp bolsun, uğurlu bolsun watandaşlar. Şeýdip biz birek bilen birleşip ysmyşmasak, ol aňyrdaky oturan adamlar öz-özünden gitjek gal hakimiýetde. Munyň diňe biz bileleşip almaly bolýar, bir ýumruk bar. Men şonu aýtjak boldum. Mağru Şahu illeşimiz ýazýar. Russiýa öz derejesine yitirdi, öz içinde de gowluk ýok diýe. Doğru diýär. Onuň ýaly. Başka soru barmy? Awo Türkmen Oğuz illeşimiz ýazýar. Putin üçin diýe Gurbanoğlu prezident däl diýe Orseýdyň bir gubernator ýalyk görýär diýe. Nail Bağlı'na aýdýar da. Bolup biler. Orseýdyň gubernatory nähilem bolsa Gurbanoğlu ýaly öz halkyny beýt wasylyk bilen daranak ýa toplanak da ýa horlanak.
Yani bolup berilenden umumy aýdandy, umumy konsepsiyede elbetde şol. Biz o garaşdyrlyga çykdyk diye garaşdyrlygarlyk diye biz entäki hiç zat alamda watandaşlar. Ýalňyşmy? Niyaz bertesi gün ılgak gidip Putin'in elini kaldırdı. Putin yani şu davur yemez Elkovas'tan Yeltsin ne o tavura gidi. Hana barana mail namıdı bir yer son koysana bir yerde yemesen Lincoln'i kendine. Onun memesine Komsomolsky Pravda'da koyulan yeme var makala. Ol şol yankı Gazprom'un önkü başlığı Eren Vakirov Aşgabat'da var Niyaz bilen yankı bir itere barada Igor Makarov barada eden gepleşiklerini ondan şu tayda yazılıp dura Igor Makarov şu diňe araçy var şol Türkmen gadyny çykarmaleken yeme Ýewropa şeňle Orsiýadyň üstüne turwada ozal Türkmenistanyň gurulan yankı Sentral Aziýanyň turwasy. Inni şu tayda her ýyly arasa girdezi Igor Makarov'un cübüzüne düşýän pul her ýyly yarım milyard dolar, 500 milyon her ýyly näçeýle ol turwaň üstüne oturdy. Kim ol? Igor Makarov diýilýän. Ta paraga aýdyp otur işlemde urna ol. Sneaker satýan eken Aşgabatda. Teredin. Ine Niyaz bilen açyrçagyň tapyp kulagyndan çekip getirip Eren Vakirov bilen ne gürleşip şeýtdir bile Türkmeniň ähir baýlygyny bir haram horumysy bilen çykardylar. Yazılmadı. Dokumentan hemmesi kitap. Şonu koy o kosum görsünler. Rus dilini elbette. Gerek bolsa Türkmençe geçirmeli. Var. Yine subutnamı. Bir yılda yarım milyar dolar alyan eken şol. Yine Wasa Peterburg Aşgabat'ta. Niran gelmişe ol. Näme edipdir ol? Hem Türkmen var mı? Hiç bolmany milyon alıp öýün arkaýyna ýatar halal hakyny. Bu bolsa 500 milyon her ýylda alan puly. Yine birje adam. Näçeýle boldy şol pul? Näçe milyard boldy? Ine biz halk bolup sesimizi çykarman otursak watandaşlar hemmejikler biziň ýeňsemizden ogurlanyp otur. Onuň näme biz arz edýäs? Näme üçin biz aglap oturýar? Düşünýänimiz şudur. Sebäp hakkymyz öz hukumumuz üçin görüşmesek boljak günümüz şu da düşjek yerimiz barjak yerimizden gelligini çukuruň düýbüne ýatyp. Ýöne mundan aşakda bir zat bolaýmagy mümkin Şahir Şiralyň aýdy şeýal aşagyndan ýene bir türkmenler tırkyrladyp dur diýdi. Bäpde var. Ene mundan aňyrda näme bar bize indi? Dige watany ýitirmek galdy. Doğru. Ferhat Iklimow ildeşimiz ýazýar. Kemine doğun meniň familiýadaşyma aýt diýär, ýurdu alaly diýär. Indi wagty gelip geçip barýar diýär. Bor. Kemine. Bor attaş familiýadaş onu ýokman ediýär. Özüm şu paronu da attıra demezsin. Yollar açıldın. Onu gön ediýär. Başka işimden yok. Bizim ne deme. PV'de adamlar şolordur almadan başka işimiz yok. Onu başım dememde demettik. İnni onu demedi ya. Yeter siz arkamızda durun. Onu iki tane karra ettirecek ol. Onun özünden kırada duracak oradan olmaz. Onu yok bana diye. Sapara'nın programması tayar. Bir-birden. O durmuşa geçirýär nesip bolsa. Gön. Size goýga bar. Başlar ben yine de yetip gittim. Kompüteri beýleka geçmeli bol. İçinde bir zat bar. Bana bir kömek edýär. Meli. Ne köňüjü näme geçtim. Bu arada Sapara görünüp dur, sesin eşitilip dur, yeterli çok. Ova aly ýyldaşymyz ýazýar. Ananyň watandaşlar şu ýerde ýazylýan pikirleri ýokarda oturan sowatlylar aňalyp okap oturandyrlar diýär. Nämeler diýädir bular diýär. Yani Okuyalar, seyrediyorlar. Onun näme boljagyny bilýärler. Onu da düşünýänem ken. O ýöne an görülýärler de. Şu meselem Sapara şuun gelen video rolik olmagyňda la onu uğradı. Onun son hem organ işgallerinden biri. Ya bolay bolgatmy. Nemesi barda düşýän, halasy hem bolan. Bolan hemmejigini bir ayakdan sürmek olun bir hili gelşikli bolup durda. Gruziýada Mikhail Saakashviliň geçiren reformasy var. Haçan prezident bolan.
ayırda şol korrupsiýan düýüp bilen. Polisiýanyň, prokuraturasyndan, ol ýanky jenayet dünýäsinden borda konu hiç bir zady goýmady. Arasalap goýdy döwlet. Ýa-da şu zatlar eger adam ak ýüregi bilen ýatdyşsa men şonu aýtjak bolýar. Gruziýan ilaty Türkmenistanyňkydan kändäl, kiçiňrek döwletlerde islenlik reformany geçirmek, çalt geçirmek aňsat çoň ýaly ine Pribaltika respublikalary men deňeşdirip görüp otyrna. Näçe Pribaltika respublikalaryny ýoksa start deň wagtda geçdi-de ýanky Pribaltikada SSR ýykylan Ukraina bilen deňeşdirýän. O Ukraina halky ähli Pribaltikanyň üç döwletini alanda da bir 10 näse köp bolup durdy. Şoň üçin o taýdaky emelen Buksawad edýän reformalaryň bir ýemesem millet sanynyň känligi, millet sanynyň dörrüligi, içinde bolan ýanky oligarchasyski ýanky oligarchlaryň köplügi, bir milyon milyard ogurlar oturarlar, töweregini kizjek goşun ýygnap, özüne tarapdar ýygnap, özüne ýanky deputatlar akydip bolar öz radasyna ýanky parlamentine oturdan adam. Bir zat aýtjak bolýan şu taýda. Şol başdaky 2 ýa 3 parlamenti Ukraina 450 deputatdan şolun köpüsi Türkmenistanyň gazynyň hasabyna milyon ýygnap parlamente baran adam. Ýa-o. Ene. Pikir edin. O Ukraina'da oturan deputatlar Türkmenistan'ın pulunun hasabyna baýa şu taýda oturýar. Hemmejikler şu Türkmenistan'ın içindäki baýlyklara çykardylar. Yerine de şu geçmen yatan haritleri var. O Çernobil zonasyny östürlen mallydy, etdiýdi, agaçdyýdy, tahtadyýdy, ýolka diýdi, hemmejik Türkmenistan'a gitdi. Kalosyna çelli dollardan satýan ekenler, köpü götürýän. Bir sanak milyarder var. Türkmen gazından demedi. Firman näme? Hep getirip verdi bizim dememizde. Firtas. Ya Firtas. Ana Timoshenko'nun Ya da Timoshenko. Niyaz onu görüsü gelse o dolluğunun bilemek rahmetine aşık bolupdy. Gazy yapya Orsiýa, Ukraina variant. Timoshenko gidip 2-3 gün şu taýda ýatyk Aşgabatda ýene de gaz turbana çýany ýaly. Ýene onu görüsü gelse ýene de gaz turbany yapya bir kaýdan Timoshenko ýene de Aşgabatda gidip. 1-2 sagatlarda 3-4 günläp gidip. Näme iş var o taýda? 3-4 günläp. Näme wagt çöder ýaly? Şu Winkel. Ha, şu da. O Paul Khlyabnikov ol ýanky Forbes'un emesi Orsiýet boýunça redaktory ýazda döwründe. Niyaz Timoshenko Türkmenistanyň 7 milyar gazyny $9 satyp. 7 milyar $9. Olam getirip şol gazy Orsiýetin üstüne şol gazyň bir bölegini öz halkyna $80 satýar. Galanyn Ýewropa $250 satýar. Türkmenistan'ın olsa $9 aly. Hani halk, hani Niyazyň ýakasyndan tutan, edeneginden tutup jogap soran halk. Ýok. Ýok, hemme kişi altın asıra garaşdy. Ýa Mercedes'e garaşdy, göleli sygyra garaşdy. Hani indi bir aklymyza aýlanalyn diýjek bolýan watandaşlar, döwletimiziň ähli baýlygy gitdi. Kimler emesine döküldü. Bir bot gören zatları seyredin, o daýda hany görkezip otur da, o Türkiýede öý hojalykçy bolup işleýär. Şeýdi işlemeli. Şunça baý döwletiň enesi. Ya ýaşaýjysy. Şeýdi kazanç etmeli. Näme diýaryp döwrüni halrat geň wagtdyr. Da gary mutdan ardan tapdylar da. Sen 9 doldur diýende. Ýöne mutdan ardan, ýani 9 dollaryň hasabyna da 7 5 gymmat prow geçen mal elýärdi. Onun ýadanlaryny dünýä ulgamynda bir manat boldy, 5 manat, 10 manat. Onun halk alýardy, halky şeýle soýulýardy. Onu halky da ýadardy. Awa. Ine dokumentarny fakt, ine şu Komsomolska Pravdan ýanky çykaran. Yok, dokument. O şonu kemine. Ama şu taýda aýdyp otyr. Ine gün eden Igor Makarowyň ogurlugy. Anyk üstüne başy içerip gitmek gerek. $42 Niyazdan satyn alýar şu gady. Getirip $100 Ýewropa satýar. $110. 2 ýarym mesle ýok kaldy.
Näme şol niýatyň özü satyp bilen atmy Ýewropa. Halkın pulu däl bol. Ene şeydir halkymyzy gemirip otylar. Ondan olam çok $42 pullan valyuta bolup Türkmenistany bana. Şoň 50% valyuta bolup barmaly $20. Galan $22 da olur şol Orsiýadan geçmän ýatan harytlaryny urady. O harytam 2 çöktü üstüne baha goýup urady. Ondan конечно sen Ukrainada da Orsiýatda da şu gal turgan geçip barar. İslenlik yerine de milyarderler, milyonerler kömelik gel köpelik. Türkmen baylygyny gasabyny. Öljek mi sen, yanjak mı sen, güljek mi sen? Ene halkam qıradan feredi otay bir menkide. Men işim yok. Bana da meseleler bolýar. Yo, onu diýen oklar tersine Türkmenler öňe korrupsiýa bilen görüşýärler. Yo, hükümet görüşe, halk görüşe, ne? Halk ayağa çıktı, ayağa kaldı, onu şoğun olmayacak. Ýaşullar şutaýdan bir kinem okap geçeýin. Ana? Raşid Nigmatullin diýen bir ýyldaşymyz ýazýar. Näme üçin diýe Rus kanallarynda Türkmenistan we prezidenti diňe gowy taraplaryndan görkezýärler diýe. Osman Ertuğrul oğlu ýyldaşymyz ýazýar. Haos bolmazlygy üçin häzirden her kim tarapyny belli etmeli diýe. Doğru. Murat Rezzak ýyldaşymyz ýazýar. Açırsov milyardlary aldy diýe. Soň uzak mesafe diýen bir ýyldaşymyz ýazýar. Hökümet üýtgäni bilen köp üýtgän zat bolmaz. Bizim hemmämiziň birinji düşünjämizi, beýnimizi üýtgetmeli bolmasa üýtgän zat bolmaz diýipdir. Doğru, şonu etjek bolup görse bizim. Şonuň ýaly. Şu zatlar barada aýtjak nemäňiz bar bolsa umuman şu 4 neme barada kommentariýa. O açılço barada olanım näçe de gaýdyp geçdik bolýan. Şol Türkmenistany bir şu güne düşüren iki adamın biri açılço. Şol ähli Türkmenler şu bir çorba çıkararlyk bir adamlar, şahsiýetler bolan bolsa, medeniyetli maşgallary bolan bolsa, agdy bir şular halkyň syýlygyndan peýdalanýan ýa-da halkyň hormatyndan peýdalanýan adamlar, maşgallar bar bol. Kökü damary bilen hemmejin gopardyňan açyrçok ýurdun başyna. Ya ýurdun içinde ýok eder. Sehat milletin çorba çıkaran ayırsan galan hany nira sorsan gidip oturdy. Şon etdiler olar. Inni o açyrçok ogurlan milyardlar ýemen iteranın döreden şol. Niýaz dokumentin bolsa, niýaz o görse çok ýazyp durany şu ýanky Komsomolsky pravda. Bir de arlap diye alan turundan beri hatta 30%'ının tölemän kaçyp aýdyp diýdi alan gazy. Yok indi töler diýdi erem hakir. Bulan edýän gurruna berediň döwlet meşhur. Ine şo döwür Türkmen halkyny arlap beren versepeti bir ýanky açyrçogyň dikmesi. Ona şolaryň şu Orsiýada çıkardylar. Haçan gaýtdy ýemeden 97-nji ýylda çykdy diýýän açyrçog Türkmenistanyň. Şondan soň niýaz açyrçog gaýdandan soň bir şolon kampaniýasyndan diýilmek isletdi. Göne çykmak isletdi. Öz baýamak üçin o ýemeden nira çykyp gaz satasy gelse Hytaýa ýa-da Türkiýe ýöne turbola bolmandyň şo döwür näçegin bilmedi. Bularym şo meseleni ulanyp ine müň baýlygyny degerdegmezini taparagan aýdyşýar. Muhtunal aýtdylar da. Muhtan Omardan. Ana. Muhtarda ýene norlar çykýan, berili çykýan. Elbetde, häzir şu maksat. Gaz satylşýarlar. Şu adam gaz satýanlar ýöne berildi. Muhtan ardan diýilýär-de, kötüde. Şon üçin şu mahal bir zat bolup biler da, bizim halk sorak berip otur, bizim jogap berip otur sapara. Ine nesip bolsa, rejim çalışsa, öz gurjak bolýan täze Türkmenistanyny gursak, ine elimizdäki faktlar bilen biz ondan olary real jogapkarçylyk çekip bilýär, diýär adamlar olar. Halkara advokatlar bulary döwletara gatnaşyklaryny meselelerini keserdi koyup bolar. Şu jenaýatçylaryň ogurlan puluny gaýtaryp berin, eger Türkmenistan bilen adam şekilli gatnaşyk etjek bolsa, näme üçin ýok? Ol halkyň pul emlägi olokdy ele. Nähil ýollar bilen edip bolup, onuň elbetde juristler aýdar.
Hayır mümkün yok mu? Onu biz bu tayda parlatan yalaydık edip bilmem. Hani sapara açıp çıkar da neçe milyar oğurladı. Hani Kurban Gül'ün eden oğurluğu, Reşit Meret'in eden oğurluğu, Amerika'daki ilçin eden oğurluğu, Yenil'in eden oğurluğu. Kim şu zatlar iderlavati? Hani erkin jurnalistler? Ha? Ne için hani Navalny'nin jurnalistleri yapsın anığına yeten aklı? Yine menne soru var. Ne için şu zattan üstünün işten aklı jurnalistler? O halkın bayrağı değil mi? Şu pullar getirip iyiliğini berip bolsa, Türkmenin durmuşunu neçe çalp vakti düzedip bolacak. Prosentsiz krediten berip bolya şol halkımıza, yerin paylap berip bolya, teknikasının berip bolya, vaktini iyiliğini prosentler devletin kazmasını çalışırsın. Sapara katı doğruydu. Bara şu mümkünçülük. Bara şulardan tecrübesi gitmişti. Şunun kun dikeltip yolu koyup bolacak da vatandaşlar. Şunu neçe çalt etsek, çok oğuz, çok çalt kulçuluktan çıkar. İlimizde hakkının çağıcıktan okuyan da adını seyredin. O mankurt değil yani şol. Veya son yıllar sizi tanımaz, ama arkadağın tanar sonra, son oğlunu, ağtığını, çoğuluğunu, doğulunu hemmecin beller emmez ediyor. Onu sonu getirdi indi halkı. Bir düşünerin, indi çeni çakıyarsa herkese adına, bilmediğine sarıp yaşap olma da Adalet iyleşimiz yazıyor. Yurda barıp dine azatlık, adalatlık için görüşürüz de inşallah. Depemizden kurşun kaynadıp koysalaram. Ölüşürüz, görüşürüz, barcak derecesine bardık diye. berekeli. On sonra şu tayda ildeşlerimizden bir neşe adamdan geldi de bundan sonra diye köplenç siz sonra tayarlasanız, sonra gelse ekrana diye. Şu sorular oyunca gürleşsek has kovu ol ya deyip teklif ediyorlar. Ya Biz bir bunu tay yapalım. ayda 2 gezek ederiz deyip planlaştırıyorduk. Birinci gezek deneyip gördük. Düyüklü soruları getirdik. Yeniden soru olacak. Yani sorular var. Yani Türkmenistan devleti kurulmazdan ön, taze Türkmenistan kurulmazdan ön sorulmalı sorular. Yani özümüzle yüzleşmeli biz. Allah ayna seyredip Allah taze Türkmenistan näil olmalı? Men kim? Bana näme gerek taze Türkmenistan'da diyen ýaly umumy aýtsak, şu soraularyň manysy şol da. No. Katı doğru kemine. Ne sor elektron devlet diýenim, parlament diýenim, ine şu zatlar biz halk bilen günlük gürleşip habarlaşıp pikir alışıp durmaly. O siyasatçı boljak diýenim bilen, kanunçy boljak diýenim bilen, tijaretçi boljak diýenim bilen halkdan biýdin ýaşalýan ýa edilýän işlerde halkyň ýagdaýy edilmeli. Halkyň pulsyny ölçüp edilmeli. Nädilse o boljak. Şollarım halkın çıkıp gürlemeler halklar. Hem şey bir yani derdini ağlatmalı. Şurada. Bolya, biz soru, onun kan soru bermel kemine. Bir ya iki sorun çağında duralı bir gepleşikdi. Adamlar cevap verir ýaly. Onun 10 soru bersen, bir müňe cevap berýär, ona cevap berýär, onun esas etik gidýär. Şu bir iki sorudan köp bolmasyn, her duşumyzda gerek bolsa bir sagat oturan şu soruň üstünde 2 sagat oturan. Ýöne adamlar biret bilen cevap berişip, şu mahal mesela Murat Rezak ýa-da Maria de la Vita ýa-da Beýlekmaz emelemi ýa-da watandaş. Onlar çadymlar. Şolun ýazany diňe özler okana, ýa diňe biz okanda, müňler adam okaýar. Şolunum diýen zatdan adamın özüne geregini alyp netije çykar. Watandaşlar, siz ýöne ýazan da bu zatlar. Meni begenlerýän zat şol. Adamlaryň syýasy düşünjesi gün-günden artyp barýar. Diýmek syýasy düşünjesi artsa da diýmek hak hukugyny bolan talaby güýçlenjek. Bir ýetmezimiz ilim bilimimiz ýetene, ýöne şu ýerde bizim hemmemiziň jemgyýet bolup tapmaly adamymyz öz halkymyzyň içinden, öz watandaşlarymyzyň arasyndan ilimli bilimleri getirip döwletde işläp biljek ýerini, ornuny işletip döwleti ýola goýmak täze Türkmenistan. Ine şoň üstünde gelin işläli.
Kim ol nireli bol ol tapawdy ýok. Şol döwletiň garazdanyny, şol döwlete hyzmat etjek diýse biz höwes bilen getirip ona iş emmermeli, öýe emmermeli, aýlyk emmermeli. Näme üçin ýok? Bara şoňa mümkinçilikler. Hemme kişiýeli işlemeli men düşünýär. Ol bugün birine paralyň bilen ertisen türmäge gidersiň, o parany elinden alyp hökümet keselle kakıwatı. Ana 10 ýyllap emedeklap emme Gurban Gula hyzmat eden Mülükov nerdenmi? Ady barmy? Öýü barmy? Öýü barmy? Maşgulası barmy? Hiç de tep-tekid etdir. Hemme adyny elinden alır. Gerekmedi şeýdipden 10 ýyllap öňüne şeýdip hyzmat etmek. Müňlerçe adamyň türmeleri basmak. 10 müňlerçe adamyň elinden emlegini almak. Ahir soň innem otyň inne gözüň ereşotka dikiп. Belki olar gelene bilen azad edaýarlar mykar. Ene, düşün. Galyňyzdan şoňa bararsyňyz, ol egni pag bolur. Siz pikir etme. Ol siz silap, kime gereksin? Ol diňe özüni bilýär, maşgalasy bilýär. Siz olaň eline gurjak ya oýunjak ya da gural halky ýenşmek üçin ya horlamak üçin ya öldürmek üçin. Şonam siz edip otyňyz. Ana çağılaňyzdan ýan saparaga aýtdy. Şo harplygym siziň çağılaňyzdan mektepde okuýar. Size nesip eden ya müyesser eden pagon ya da vazife sizin çağılaňyzda müyesser etmez. Erti şolaram taýaklanjakdyr ýöne başga polisler tarapyndan. Şonu unutmaň hiç biri. Allah verdi Gurbanow ýyldaşymyz ýazy. Ukrainanyň Kerkide Guran köprüsünden 10 wagondan köp bolsa geçip bilen ok diýär. Baýol görnümem dur ya şu. Deňestirýäniň üçin Sırat köprüsem kan şondan ygtybarly bolmasa Kerkide gurulan köprüdi. Şonu niýe döwrüne gurup başladylar? Niýe şol döwletiň gaznasyndan, baýlygyndan, benzininden, neftinden, gazyndan o berilen pul şo köprüň bar. Gyzylym gurulan bolsa arzan düşýärdi da şoň beren puluny. Ine munum ırgyrlap duran ýemen köprüň hany Gurban Gulyň döwrüne zordan onuň zapara. Ine köprü guruşlarym şuňy albylar. Emmecik zat korrupsiýa ýykylsa da men geň görjek gal o köprüň. Türkiýede Bosforun üstünden köprü urup gelir. Ana. Ýa-çy 3 bar 4-nji ýyl gurdular däm kemini. Türkiýede mi? Gatykän gurdular ya. Çanakkale'de gurdular. Ýok, Yalova'da İstanbul'daki Bosforun üstünde. Bosforun üstünde 3 köprü. 3 ya 5 köprü guruldu da. Asma köprü. Türkiye'de 5 tane asma. O da yankışınalak asma köprü olmalı. Belli neme köprü Amı Derya'da bolyan neldir? Amı Derya'da akışı. Gatı nemek yara o. Doğru. Amı Derya'ya göre değil o. Sonra Türkmenistan'ın toprağı başkaçadır yani. Hökmen surat asma köprü olmalı. Ya. Onun yankı Türklerim Japonlar bile vuruyorlar yankı projektini. Birincisini bile vurdular ya lan. O şey değil ya. O nemelen edip bilecek işi değil o Ukrayna'nın. Yok. Oraya köprünü tapara vurup bile yani bizim işimiz değil o. Yok, şol sen tapara da oylap tapan yankı uruşuk materyaller mi? Şolar yolu koyup bolsa. Ya şonlar köprü Ço jaýlar 5-10 nesile ýetjek remontyň gerek. Daýa da boljak. Yer titräne de iň amatlydy şol. Ýönetime gerek. Olar bu ýyga milliardlap ogurluk төлep, ogurluk pulu çykaran peýdarlar, halka peýdar zatlar edenler. Ay, bir hayran Halmurat. Bagay boljo adamyna bagay bolan adamlarym kän gördük bolunýany. Bular ýalak mektepsiz. Wujdansyz, ahlaksyz neme. Dünýäň hiç bir ýerinde de kän tatlaşan ok. Ýa böyle döwletiň başyna gelip edýärler de. Şulaydan Onu taza orsu yerin var da parana. Evet. Ben şondan uğrar diýärler. Birinji gün ýa-ni Niýazyň wezipesine geçenden şolary Niýazyň egin eşigine gözegçilik edýän bir ermeni bar eken, köşkde.
Hı. Onu yanına çağırıp aydıp edil son kıyalı kögüş bolsun, son kıyalı kastum balık bolsun. Ay hemmecik zat son firmasından pes olmasın, son eşiginden pes olmasın görkezme veriyen. Kere bu yöne şun ölümüne garaşıp yatan adam da son görüpçülük. Son da yeyen kögüsüne de ören görüpçülük. Ören kendine yazın. Yani ödüm eline oşap gören adam. Deme Halmurat bular hiç zat görmedik. Hı hı. O niye bu hiç zat görmedik. Yani katı deme deyin. Bulun adın doğru aydar yalan değil halkın. Yok gerek aytma. Evet. Son ne şey deyiptin diye da para. Evet. Halkımızda söz var ha, mesleği koyun götürür, koyunun garası, garasının garası diye. Bunlar ama hiç açan bir boleliğin durmuşu görmedik adamlar. Görüpçülük edip komşusuna, obasına, halkına görüpçülük edip yaşayan adamlar ve hakimet başına gelse şeyde oluyor. Halkımız katı yanmıştı niye? Ay yine yetimçilik gören çağı halkına yine bir doğurluk veya atalık, oğulluk gözü bilen seyredelim. Oğlum ağırladı yetişebildiğini. Tilki de. Ay men sizin oğlunuz, ne men yetim etsim. Ay ne men sizin oğlunuz. Sizler yıkılan günem ertesi men sizin atanız deydi. Bir gün oğul derecesinden atı derecesine yetti. Kerimov ildeşimiz yazıyor. Halkımızda gramata yok diye. Hak hukukunu nahil talap etmeni bilen yok. Talap edilse organ işgärlerem öz işini doğru yerine yetirer mi ge? Imtılarlar diye yetirmeni ımtılarlar. Misallarda gördüm näçe sapar diye. Bolmasın hep yankı şu birinci klasdan şeyi okudup başlayalar da kemiğinde. Siyasata koşulma diýerler yani. Olam siyasat bolýar da hakyny talap etmem siyasat bolýar, oňadan koşulmaly däl bolýar. Bizim halkımızda bir neme vardır. Ne karılar şey deyiptir, lan deyiptir, neme deyiptir deyip kendi hikayeleri anırsında hiç ili ilmi, bilmi, tarihi suutnamı yoktur. Yani ulunun olyandır. Yani Türkmençilik nemesinde. Ne biz yer su reform edip yokak ya şu adamların adlarını aytmayın ürküttüler vururlar. O halkın içinde de avrayı adam var. Ne diye şu yer paylap demezseniz diye bir vaatlar kanlı taka deyip bir roman vardı. Yeki de ite bilmedim. Kadir Derya Ya kadar derya yapıp. Ne bizim Türkmenimiz kanlı taka der. Şuları alak tarihte nememiz var. Bunu vermek bolmayan devlette kalsın deyip neme diyenlerden, akıl veriyenlerden. Dedim, ya şunu ulu deyip böyle işleyen adamlar. Murat Rezzak ildeşimiz yazıyor. Yetim kıyınçılık görendir deyip diye bizim gözümüzü aldırdılar diye. Orslar adamını saylaptır diye. Ortlar yankı kadir nemedenler ya ayali ort olmalılar ya internatlarda de domlarda yetişen olmalı, yetimrak olmalı. Onlar in neme yankı eyleklerden bir neme üstün adaptan yan nemeler olmalı. Onun işi dayhan pınpından nip neme diyorlar. O Şonun ýaly Garahan diyen bir illeşimiz yazıyor. Bizim yurdumuzda günde toy şağalım, günde gelin maşin yollarda şükür etmeli diye. ya ediversin. Ediversin. O son o bana sakalını ayır deyiptir. Buyruk ver ya. önemli. Bilmedim. Bir zat olsa demokratiya deyip kıyırırlar. Demokratiyanın nämeliliğinden bilmän. Sorasan bilmeýärdi demokratiya näme diýsen. Dogry. Bu ildeşler
Daýda soralarymyz ama boluverdi ýaly. Yani sonra çıkan ok. O ýaşullar mutarsa bolýar şu taýda. Bolýar. Bolar. Bolýar onda ýaşullar we eziz ýerleşler. Indiki O sapar ta açan. oğlum başlan ben ne teknik ne bu tapar ne bilmedim ya demirden ya kömüründen hem kamera hem beylek bilgisayar ne kompüter ikiden biri birinden beter ettiler padvali ettiler. İçine virüs rap giriyendir de elbette bilmedim. Mümkün. O hükümetten dek yatanat da para. Yok ben gülene iş olmalı tabii abi. Ya gibi dost. Yani. Vatandaşlar sağ oturun sağlıkta görüşelim. Sağlıkta ulaşalım iyileşler. So kemine mesela da saytına da abone olun derneğe de gelip durun vatandaşlar inni bollu. Adamlar yavaş-yavaştan harekete geçip başlama. Gelin O boş spayçılıktan bir realli işe geçelim. Yani spayçılığım kovu. O deme öyle Türkmençilik realli. O edilmeli da ilmi ama demedir görünüp durandır. Onu yokman ya atlatmalılardır. O ingolmanına abone olun diyorum bir atladım yok. Bir de Türkmen ne? Beylek demelerde yer peridaçıda başına diyorlar. Sonuna diyorlar, ortasına diyorlar. Bir de abone olun. O like koyun gibi. Onu yedem yok. Yani rodatlar gerek var. Hükmen suratda like koyun. Like näçe köp bolsa şonça da videolar paylaşılýandyr. YouTube paylaşy. Reklamanı bir de öwreneli. Bu näde etmelim boldy. Ay reklam etsem o dilekçilik edip dur diýip aýtýan adamlar bar. Indi on emeden açyk berdi halkymız yani onu ýalaýdýanlar hem ýazgyrýarlar. O indi o neme medeniyet ortaya çıkmana başladı. Benim görýänim şo zat. Gün adamların düşünjesi artýar, ýadyýan kommentlaryň gadyrgynma tamam üýt göşükdi. Şular ýaly bolmaly, jemgyýet bileşip başlandy. Mene şey diýip düşünýär. Ondan soňra men dogrusyny aýtsam men like, dislike'ına seredemek ya dislike koýýarlar, ol 20 adam düşünüpli niredi. Ýakyn birine çelle ýarsyn bilden bolýar. Ýene ýok, birdak nokot koýdularyň bolýar. Birdak koýdular bolýar. Men üns berýän zadım şol kommentler şo taýda ýazylan zatda näme netije adamlar çykarýar, nähil netije bar, nädilse gowy boljak, o birek nähil garaýarlar. Ine şu zatlar men ünsüm çekýän zat. O da ýazýarlar da öňkü ýapylmagy. Ay ine sen pul gazanýan, näme diýen o reklama bardy da menki. Gazançakdy. Yok, indi 7-8 ay bar şu täzeçen kanalymda reklama yok. Indi näme bahana tapjak kal. Yok gazançak bolýan boldy gazançak kalmyrat. Yok, şu da atlar yoksa berilýän şu döwürde $50 ýetenat da bir aýda. O biz üçin hiç Türkmeniň auditoriýasy bilen pul gazanyp bolýan däldir. Onun arkaý bolun. Yok, şöyle görüşür ýalakdyr. O bir aýda tölenýän $50 men kapat çıkıp karar salasam 2 saat kazanýan onu. Bu adamlar şonu pul diýip şonu görem. Kazançlı oturan milleti onun bir baýlyk bolup görünýän bolmaçy millete para. Ýöne bizim döwletimizde bu zatları beýle serediler. Ben internette de berýän aýda. Şo da menen ben şonu töläp otyr. Bu eýlekdi bilen. Bolýan da ýaşullar. Sağ olun. Bolýa like koyun